Bir gün İsa yekelikte Hudaya dua okuyardı. Şagirdleri hem onun yanındadı. İsa olardan, "Halk bana kim diyer?" deyip soradı. Olar, "Käbirleri Yahya çümdürücü, käbirleri İlyas, başga birleri bolsa gadymy peýgamberlerden biri diýerelipdir diýär" deyip jogap berdiler. İsa olardan, "Siz maňa kim diýersiňiz?" deyip sorady. Petrus, "Sen Hudaýyň Mesihisiň" deyip jogap berdi. İsa bolsa muny hiç kime aýtmadygy olara berk tapşyrdy. Onsoň İsa sözüni dowam edip, "İnsan ogly köp görgü görmeli. Ýaşullar, ýolbaşy ruhanlar we Tövrat mugallimleri tarapyndan ret edilmeli, öldürilmeli we üçlenji gün direlmelidir" diýdi. İsa olaryň hemmesine şeýle diýdi: "Kim meniň ýzyma ermek isleýän bolsa, özüni inkar etsinne, her gün haçyny alyp ýzyma düşsün. Kim janyny halas etmek islese, onu ýitirer. Ýöne kim janyny meniň ugrumda ýitirse, onu halas eder. İnsan tutuş dünýäni gazanypam, janyndan mahrum bolsa, oňa näme peýdasy bar? Kim menden we meniň sözlerimden utansa, insan oglu da özüniň, atasynyň we mukaddes perişteleriň şöhraty bilen gelen mahaly ondan utanar. Emma size dogrusyny aýdýaryn. Bu ýerde duranlaryň käbiri ölmezden öň Hudaýyň şalygynyň gelýänini görerler."